Türkmen Oba Hocalyk Üniversitesine yordamdan we daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasyny ekologiýa boýunça 3-nji açyk halkara internet olimpiadasy geçirildi. Olimpiadanyň açyş dawrasyna gatnaşçylar ilki bilen bu ýerde ýaş alimlaryň we talip ýaşlaryň taýýarlan almy taslama işleri bilen tanışdylar. Naltaşýaly berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiň parasatly başlandygyna daşkur şoğuramak we ekologiýa awadançylygyny powtalandyrmak babata annyp barlayan işleri dünýä nusgaly. Hormatly prezident Madanga 2023 ýylyň 1 dekabrynda Dubay şäherine Birleşmiş Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarşuwaly konwensiýasyna gatnaşçy taraplaryň 28-nji maddadyna belint münwerden Türkmenistanyň ähli umumy metan borçnamasyny goşulýanlygyny resmi taýdan aglan etmegi dünýäde uly seslenme tapdy. Halkara internet ekologiya olimpiadasyna gatnaşçylar Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň 3 dekabrda Saudy Arabistany paçalygynyň Riyad şäherine Birleşmiş Milletler Guramasynyň çöleşmege garşy görüşmek boýunça konwensiýasyna gatnaşçy taraplaryň 16-njy maddadynyň çeklerine geçirilen BTWSU sammitine näqi çykyşyny öňe süren başlangyçlaryň ähmiýetini ýagtydylar. Belenşäli ýordamysa ekologiýa siýasatyna durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek wezipelerini aýratyn ähmiýet berilýän ýaşyl bilim ojaklarynyň halkara awraýy barha artýar. 3-nji açyk halkara internet ekologiýa olimpiadasyna 70 goly ýokary okuw mektebiniň şeýlede ýordamyň 20 ýokary okuw mektebiniň 500 talibi gatnaşdy. Onu populiýasiýalaryň ekologiýasy we biosferasy, adam ekologiýasy we häzirki zaman ekologiýa meselleri, senagat ekologiýasy, ekologik monitoring, ekologiýa kanunçylygy we halkara guramalar bilen balanşykly ýumuşlar ködürilendi. Olary ýerine ýetirmek üçin talip ýaşlara jemy 90 minut wagt berildi. Olimpiada gatnaşan talipleriň ýeşir programy öpçünçilik arkaly bahalandyryly we toplanan baýlaryň jemleri boýunça netijeler jemlendi.